Ey yaranlar halaýyklar, bu derdime çäre ýokdur. Alo. Men şu wagt 6 minitde 2 sahypany okudum. Bu kitapda bolsa 430 sahypa bar. Men bir kitap okap bitorýançam 3 gün gerek. Ýok, men oňaramak. Näme? Näme gün bu haptana ne oldu men? Gün bilen näme işiň bar? Ura Allah ýörde. Yerine geç. A men sen aýalyňa oturyna menen bir gedek. Men ayalım uluğun öňünde hekker oturdy halamok. Sen halayan zadyň gyrwamy? Geç. Füýşdäňne beýle. Maňa seyretmesin, aňyrsyna bakyp dursun naşal. Uy, dura ey. Vay! Onu niýe ýa mindirýär? Mindirden öňüne mindirjek bolsam. Berekella. Arawadım ben. Haňa bolanlar. Ýöň bir wagtyr tapdyrmaň gitýädiň. Şuna pul domardyň. Okasyň elenok, ha? Okardım. Okuman halam ok. Süýşaňyra. Kitap alyp beräýdi. Al. Näçinji sahypada galyň? 6. Okasyň gelmeýän bolsa. Men okaýyn, senem diňle. Bolýa. Gawunyň ýagşysyn şagal ir bolsa. Namarda duş etdiň, ýaryň ýagşysyn. Dehissanyň baýryna bady sawany görsem. Hatice, bir min. Men okaýyn tendiňde. Okajak, Okajak. oka. Dehistanyň baýryna bady sawany görsem. Bahaweddin Mir Kulal reňi babany görsem.
Asmanımda ay sen, açılan humay sen, demalyan hovam men, demalyan hovam sen. Yar çali hovam, min dali aqwa, feywini yetsep dovam, feywilim, feywilim. Yar çali hovam, min dali aqwa, feywini yetsep dovam, feywilim, feywilim. Asmanımda ay sen, açılan humay sen, demalyan hovam men, demalyan hovam sen. Asmanımda ay sen, açılan humay sen, ömrüme dovam men, demalyan hovam sen. Alhamım bağlı sana, ömrüm bağlay bana. Aydımlam yar sana, söylelim, söylelim. Alhamım bağlı sana, ömrüm bağlay bana. Aydımlam yar sana, söylelim, söylelim. Asmanımda ay sen, açılan humay sen, demalyan hovam men, demalyan hovam sen. Asmanımda ay sen, açılan humay sen, demalyan hovam men, demalyan hovam sen. Asmanımda ay sen, açılan humay sen, demalyan hovam men, demalyan hovam sen. Asmanımda ay sen, açılan humay sen, demalyan hovam men, demalyan hovam sen. Asmanımda ay sen. Git yaxşı. Ana, Gelen yaxşı gel oğlum. Ana Daim geldik. elli. Salam kaka. Salam Salam oğlum. Uyam gowmy. Ne yegenciklemin sargıdy. Biri peynirli, biri metli. Ana. Boldy mu? Ana etli, ana balam peynirli. Ben uzayınlığın telefonum işlemedi şuun oğlumcan. Şu telefonun bataryasını ayırıp taşlaptırlar. Men uzayınlığın ne telefon alıbildim ne özüm canı bildim. Bular çağa değil, bular mecit kıydım. Yegenciklem yol borslamdır men. Şunu getirdin mi sen yegenlerine yemeğe? Özler sargıdy kaka. Akşamına çağalara kuğuru kurok zat iyidirmeli değil. Bir çorbacık pişiraymeli kenin de Pişirdim ayfenem. kaka. Mene gitjek etmana kaka. Şunu ýadydım. Gijan rahat bolsun. Bor oğlum, Tağam, giyeceğin ağam, rahat bolsun. Didar, Ulug ertir irdenç güýjek kaka. bol ya oğlum, giyeceğin rahat bolsun. Häzir berjek oğlum. Dur, şunu yedirjek bolýan mı? Hawa. Yok, kıydım bolanok. Kaka bular targadylar ha. Bular fargasa da giyece yatar garna kuğuru kurok zat iyidirmek bolanok. Kaka bular çorba hala noklara. Çorvanı sen eydip ağlap çağanı iyidirmeli. Bu bolanok. Kaka yönü. Bulon öldü. Can giydim. Bolonok ise bolonok. Ana. Edip çorban kızdırayın. Kaka. Mene ýadadım. Şu ödüm meleliyim mer şo düzgün. Yönü birincini bişirdiňmi, ikincini bişirdiňmi, ijem janam haly ýadatdyň ha kaka. Ay, koy. Aýtja gece. Ana İslam janyň atasy ba, şeýle bir gowy adam da kaka.
Günertanlyk nahar bişirýäňä? Akşama galan orta göşegim gerek gelýär. Yetmese de gowurdok ba çay çorba ýerdiýä kaka. Kaka salamu aleyküm. Ve aleyküm oğlum. Geldin mi takama? Geldim. Hadi gel oğlum çöreği yeli. Yo sağ ol kaka. Kaka ecem var nelsin? Ecen oğlum ol aşkhanada olaymada. aşkhanada. Aşkhanadadır oğlum. Kakan aýtdy ýatar garna gowurduk iýmedin. Aýtjany. Kaka bilen nämişin var? İştäýän Allah'ın dadını. He oğlum. Ho kaka. Gelin ne mi diye? Gelin noş olsun diye kaka. Sağ olun oğlum. Sağ olun gıydım. Sağ olun. Balyalı. Ece? O mu? Oğlum şuat geldin mi? Nahar edin mi? Ho? Yok. Oy, o nehil yok. Hova. Ay doğru da Ece. Sen geline de kalda giyeceğine dine karpı diymenmişsin. Dur. Inesi, ayda, atası yeni gowurdogy götür. Ziyan. Sağlığa ziyan. Haýwanyň ýagynda kolesterin köp. Zeytunyň ýagy diňe zeytun. Sen geline de kal ha. Yumurtkanım zeytun yağına çakkara. Nämemişsin? Zeytun yağı ziyan. Sızmışsın. Oy gelin. Hey zeytun yağına yumurtka çakıp bomi. Vah, Ececan. Gowurdoklu batırmaň üstüne yumurtkajyk çakyp beräýde. Vah. Ýesin gelýärmi? Yumurtga ýesin gelýärmi? Gowurdogy ýesin gelýärler. İyi. Giýjaň orta arasynda yumurtka da çak, gowurdogy mi? Näsen şey? Bolýa. Ece yumurtka çakyp beräýde. Agy, şunam ýyrtypdyrlar da. Bular çağa del, bular äjit. Uyujugum. Şolaň iligini dikip beräýde maňa. Borjygym. Hanelik? Ine. Bolýa. Didar. Oğlum. Şol sallançy ödün gurnaýmasaň mene gurnap bilmedim oğlum. Oy, bar oğlum, bar kömekleş. Barçygymjan. Bolýa. Oğlum. Ötün akşamam şol çağı jırlap hiç yatırmadı bizi. Beh, bugünden bir de yatığı yok da sallança gurnamasa onda. O oğlum can şonu gayrat. Bolýa kaka. Bolýa. Düşüne nokta ayakdayma. Şatenim. Bar gyýdym. Vay, jigimjana. Sallançaňy da taýyn. Mana oňaraýpdyň. Häzir Eýupjanalik geleýin. Uyam. Haw? Sen gelsene. Näme boldy? Sen sallançak zat gurnadyp yaman düşöň ýumşadyla. Eýem 2 gün bär bizde. Gowunç bilen araňyzda seni mene bab bolsa ýygyna ýel çalmakka öýüňe gaýt. Yok, hiç adam bolanok işim kennidi. İşim diýenem taň alyp gidernidi, äkiderde. Gelinniň öýüne örlese gowy bolar. Gelmesiz bolsa gelmäýär. Ejem üçin, kakam üçin gelýän men. Uyam, gyýyz maşgala durmuşa çykan soň, ejesem, kakasam ýan ýollaşydyr. Ber haladymy? Uyam, bu ne diýipsiň? Indi men ertir älim goşar ýal halady diýip işe gitmelimi?
Dinleyen ejemjan, dinleyen. İki ulağım senne. Ýöne sen gaharlanma. Gaharlanýan uýam. Gaşyň tutmasana. Zenanlar ýylgyrsa hasamawdan bolýarlar. Duýgusyna erkedip bilýän adam akbalynyň ýetidir. Sağ bolsun aýtsaň, sana da sağ bol diýerler. Ýylgyryp baksaň, ýyzyna ýylgyryp bakýar adamlar. Ähli gowluklaram adamyň özünden başlanýar. Ejemjan, men başlamok özü başlaýar. Ýa-daýan men iňirdiden. Iňirdiýe. İňirdiýe? Owa. Perwaýsyzlyk. Denani. İňirdi diýe-de balam. Aladaçyl bolsaň, sen geliniň näzik bolar. Her bir erkek kişi özüne manatip denani, özü gazanýanlar balam. Men gadanamok. Şoň üçinem kıyın maňa pul gerek bolsa hökman sorap almaly. Kiçeltim mara, özü işleýä, özü gadanýa. İtlen dadyny geýýä, itlen dadyny iýýä. Sen islen zadyň iýip geýip bilemokmy? Ýok, men iýýänem, geýýänem ýöne. Ýöne sen bahyny özleýän. Bilýärmi sen nähil bagtly? Ha? Bilýärmi sen nähil bagtly sen 4-nji gedek eje boldun? Can balam. Ol 4-nji gedek ene bollar. Tuweleme. Ol 4-üsi bilen çağamyň Naharimägede 50 oğa. Şoň üçin oňa has köpün vermeli. Ünsverme oňun uşaklatlara, uyam, ünsverme. Ünsveremok men. Halis ýa-daýan jigimjan. Bir howla giden çağa, üstesine de öýüň ähli keşigimiň boýnuma. Ejemjan. Biraz sabr et käbem. Ine senin geliniň ýazylyp bir pök ýaly bolar. Göresim geldi senin batly gözlerini, nurdan dolu ağadım yüzlerini, kıysedim şanım lehrini. Göresim geldi anan şanım seni beyle, gereğim sen yarım Kavun bir min hiç başka Seyrin dünyadaki duygularım beyri Yarımık balikimde duruşurdu Bu dünyamın ömrümün dingetin bebeği Dünyada duygularım beyri
baktı gülüşlerini, nemlerini, ovadın bakışlarını, yerim kıyfedi. Göresim geldi, anan canım seni beyle. Keremim sen yarım bu dünyada, göğün vermin hiç başka. Başladı. Başla. Geçeyin. Geç näme ýolgytmy, göreň okmay. Ine tanış bol baýja. Waleyküm. Mahava düşü düşürýär. Bu yan kaydymam şu işletdi. Aydym gowulypdyr. Sağ ol. Bollanmy? Gitdim. Sen serda çıralar orda düşürsene. Men ona bekkajan edeýin. Bolýa, haw, nämetmel aýdanyna. Nämetmel bolsa şuňa saň aýdar. Şol bedreleri 200 sanyk diýdimmi? 200 diýdiň abi. Şonu 400 edelle. Has gowular ýaly. Bolýa. Oglanlar. Dört bedreňe taýyn. Şo çağalaram 8 sanyk diýdikmi? Hawa 8 diýdiň abi. Şonu 10 kedelle. Gowular. Bolki, bolýa. Gelneçe? Ana çağalarım taýyn bolupdy. Ana kofe joçelle. Kofe. Kofe. Gelneçe? Bir kofe alyp beraýda. Gelneçe? Medot.
Sağ ol. Kofe bir hilerak bolin gök çay içelle gök çay. Gennece. Gök çay demläp berayda. Ne çayın? Getir. Başlamdık mı? Gelsin. Haçan gelir ka? Gelir. Hazır. Palavom geldi. Çemçe al gence çemçe. Gelmedin dost. Gelir. Kim gelmeli? Alham. Alham? Onna alham gelir bolin maňa jaňa daý bom dost. Han täweden taýin bolun. Çağalar durun. Jancygym. Ýylgyr aýda. Sanaça ýylgyr gayrat et. Goý ber. Sakladık. Dur. Sakla. Genneci. Can genneci. Ütgütme yerini. Durun yerinde dur şo taýda. Ýylgyr özüňi. Goý ber. Görkeçiller görüňde renkli boýaglar. Gerekli öý uranda renkli boýaglar. Günüň nurly şöhledi ummanyň renki. Gyzyl, ýaşyl, mawy, sary bar seninki. Renkli dünýä ütgeşip jadyly ol jadyly. Boýaglaryň aýbaşsyn aýdaýyny agyly. Dayanç kakap. Ho! Bu gül kime? Öýlenjek bolýan gyzma. Alo. Dayanç. Men dukanna. Me al. Gelne İçi bilen otur. garaşyp oturýarys. Gelen okmy? Bolýa. Keýwany? Çaýyň getirdilermi? Getirdilerle ýöne termis edemläpdirler. Bilýän men termisiň çaýyny kän halamaýanmy? Bir çeýnegi demledäýmele şonnagy. Gyzlar. Çaýny ödemläp getirin. Gerek dälini oňýan şuň bilen. Keýwany. Dayan sanam oğlum getir ya. Häzir gelýän idi, yetip gelýär. Yetip gelýär, dayanşan. Bolle, yetip gelýär diýen bolsa ýene ýarym saat garaşarsyň. Men bilýän, dayanşan yetip barýan diýen soňam epesli garaşýanmydy. Ýurjujygma men bele-de. Biz gowsy şonu öýörmeli, öýörsen göne kıllanar. Bilýänmi özüm kim almaly? Inemeň jigim almaly. Aýyň böle ýaly. Keýwany. Söýgü, goýsana söýgü wambymat. Şoň toýuny kim tutmaly? Men tutmaly. Minip ýören ulony kim alyp berdi? Men alyp berdim. Ana, gördüňmi? Sen diýeniň bolar. Kim alyp berseň şoňa da öýlener. O kesekiden getirersiň. Maň iş bolar o iki gelin ýaly alyp goýsana. Sen onuň bir zada düşün.
Ine özüňkiden alýan bolyn, şo howla özüňe ýe bolýan, sen şoňa düşün. Saňa Ağam, gowsy geldim. bolsun diýen. Way balajyklam geldiňizmi? Size döneýin, Men akly aýyladım. balalam. Gelin hani. Gidäýje onu. Dayanç. Dur nire barýan? Biz ammara gitmeli. 50 edire boyaw taýinlamaly. Günlärdäýdi. Eje, häzir garaşyň. Eje, günlärdäýdimi wara daýanç kakam alypdyr. Şu günlerimi dayanç kakan öýdi berdimi? Ulagyndan alym. Maňa durmuşa çykay. Gülnarjan, jigim seňe bagtyň getirdi. Al. Nesip etsin sowgatyň. Näme oturýarsyň? Ýör, toýa taýarlanalla. Ýörüň. 18 kilolik boýagdan 50 tanan ýüklediňizmi? Anha şu salgyfy aktip berin. Bunlar. O Gaýdýasmy? Gaýdýas. Sen oturaýda. Men senden bir zat sorajak. Sora ber. Adam üçin iň gymmatly bolan zat näme? Bilemokmy? Sen kändir ähmiýet bermeýän zadyň. Sagatmy? Wagt. Men sana sowgat berjek. Wagtmy? Wagt sowgat edip bolýarmy? Sagat. Sağ ol. Hiç çaçan wagty izne dolap bolanok. Wagty hiç bir pula satyn alban bolanok, hiç bir zada çalışan bolanok. Ýöne ýagşylyk üçin sarp edilen wagt ömrüňiz olýara. Şoň üçinem wagtyň ýekeje minutundan bisar bolanma. Inni gözüm diňe sagatda bolar. Men seni şu gün duşşuga çağırjak. Nire? Sen niräslesin? Aşgabat restorany. Näme üçin Aşgabat restorany? Sebäbi o taýynyň tagamlary gaty süýji. Ha, onda bolýar. Gaýdalmy? Bolýa, ýöne sen gidiber. Menim öýe degip soň Bolýa. barýan. Sulama gowy. Sadap. Şuna hili? Gök yakamy. Sen matan gyzyla, seretsene gowja. Dursun. Dursunjan. Salam. Gowmy ýagdaýlaňyz? Salam, gowmy özüňizem. Geldiňizmi? Hawa, Dursunjan. Idil öňkü saýlap berşiňiz ýaly soňky, iň soňky täze ýakalandan saýlap bersene. Bolly, ine şulamyzam soňky ýakalar. Şuna hilek? Şumy? Şulam soňkylardan na gowja. Ýok, biz bulaha goňşymy sappa soranjagylan kiçik elini biziň geçen hepde pişme toýumda dikinip gelipdir. Sen bize hiç kimin giymedik yakasyny saýlap bersene. Bolly, bägül jan. Hani biziň soňky täze ýakalarymyz bolmala? Ine şu yakamdan dünkü täze gelen ýaka. Aşakda kitaplarymyza molmol täze. Şolar görüşdiräýsinler. Gelneje, salam. Gowmy, geldiňmi? Näýeli? Gowmy ýagdaýlar? Gowmy öňüňizem. Gowy Maňa şükür. kısan ýaka gerek. Şeýlemi? Özüň eýjekmi? Menem eýjek, jorama deli. Düşündim, bolýa. Iň täze şulary ba, gowy ýakalar. Haýsyndan gerek diýseň? Şu sadap gelnejemki? Hawa sadap, tanaýanmy sen ony?
Ýyllyqdaşym dayanjyň gelnejesi. Salam, Sadap gelneje. Gowmusyňyz? Salam. Men dayanç bilen bile okudum Hatice. He, tanadım beletle. Ine men gyjygym, dayançanyň aljak gelinligi bukjosuna ýaka saýlaýas. Dayanjyňmy? Dayanç. Hawa şoň gelinligi. Şeýleme. Oň bolsun. Hatice, neseret şu ýaka näýlip? Şulam täze ýakamyzda biziň. Gelneje, men soňra gelänle. Näme boldy gowum ýagdaýyn? Gowy. Taýlajak mi ýakaňy? Soňra gelerin. Bolýa. Gelişýärmi, owadanmy? Gaty gowy gelişýär. Bilýän. İstəyəndə açıq bolsun. Sağ ol. Didar, sen 15 mut giyeceğe galdın. Men sana sagady berende 15 minut öňe süýşirip berdim. Sen giyjek almadyň ýaly. Wagta melim aldım diýsene. Wagt elim aldymmy, almadymmy, ona biljek gel. Ýöne. Ýüregimi ýitirenä bilýän. Yürek? Bilýärmi Didar? Adamda 2 göz, 2 gulak, 2 el, 2 ayak bolýar. Näme üçin adamda bir ýürek bolýar? Sebebi adam ikinji ýüregi özü gözläp tapmaly. Ene mene tapdym. Ne şeyler? Didar daý. Oo, sen näme işläp ýörsiň berde? Kim bilen gelim? Babam bilen mamam bilen geldim. Babam bilen gelim. Yol tapaýly. Kimi? Islamy. Islamy ýitirdiňizmi? Ýür. Ziyada. Men nädir gelýän? Yegenim. Vay akılım eceň ýokmy? Şo ýerdemi? Vay, ine berde. Wah balajygym meniň, gel bärik balajygym. Sizinkimi? Tag bol gyýdym, tag bol. Bagtyň bolsun gyýdym, taňry ýalkasyn, agtyjagym. Tapdyňyzmy? Owa tapdy oğlumcan. Wah ejeňden näme deýin oğlumcan? Biz gitdik. Sagmanlar kaka men berde galýan. Bolýa. Ejem bilen kakam. Men sana aýtdym-a, Aşgabat restoranynyň tagamlary datly diýip. Süýjü gerek? Süýjüne hasam gowy etseň bolar. Sen hey gownuň ýetýän zat bir barmy? Yok, men gownumy ýeten okdyýam oga, hasam gowy etseň bolar diýip aýdýan. Başlyk. Benzeňiz alypdy. He, bolýa, sag ol. Başlyk? Sen näme? Aşgabat restoranynyň başlygymy? Onda näme üçin altyn toý mekanyny işleýän? Rasgal tapan ýerim.
şatlanıp dinleyde söýbe salym. Gel yarım, gel canım, şatlanıp dinleyde söýbe salym. Dine söýgüm sana yüreğime gel dinle. Menin yalňyz göwnüm yeketek ýertinle. Dine söýgüm sana gel yüreğime dinle. Men yalňyz göwnüm yeketek ýertinle. Ziyada senin gözlerin. Gel yarım, gel canım, şatlanıp dinleyde söýbe salym. Gel yarım, gel canım, yılgırıp çık dinleyde söýbe salym. Seyyana, gözlerim gözleýär. Duyana, bakışından seýgimi duyana. Daşlaşma edidim, gel bu yana. Gideysen yaralar, salarsın cana. Gideysen yaralar, salarsın cana. Ovadan malayım, qaranda bana. Şonna men yüreğimi berdim kıysana. Şonna men yüreğimi berdim kıysana. Gel yarım, gel canım, şatlanıp dinleyde söýbe salym. Gel yarım, gel canım, şatlanıp dinleyde söýbe salym. Hatice. Haw gelneje. Akdunça getir. Bolýa. Begülcan, bagtyň bolsun balydym. Şu düýüň saçak, şu ak kendirek, şu el bukça seninki. Bagtyň açyk bolsun Begülcan. Balydym baharýadym. Bu gadymy ýörelge. Hemmelerden giç yatyp, ir ör, bolgun ýagşa görelli. Tämizläp süňgüň süýegiň. Taýýarla duduň çöregiň. Gaýyn eneň salgy beren ýodasyndan ýöregin. Saçyň gaýyp onnomynna, ilmesin del gözüne. Gaýym bolgun el aýaňa, diliňe hem sözüňe. Şolay inni seniň öýüň. Garyş gatış, alyşgyn. Yetmedini ýetirýän, bitmedini bitirýän. Gelin bolmaga çalyşgyn. Kendirikde hamir maýaň, daşa dönüp ýatmasyn. Duz haltaňa gözü düşüp, hiç kim gaşyny çıtmasyn. Irsgal gelsin ağuluňa, elegiňe bereket. Hak gelinleň hak bedegi, hereketdir hereket. Me, bolam senki. Toýmadan ýerde deli? Elbette, altynla. Yüreğime yardyň. Inni seni ýitirenlerini aýtdym. Ay. Söýgo da barbal worsuga senler ýallalle. Ýöne beýle çaltamalar aýtmaýadym da. Çalt dagy del. Arda ýadanmyzdan soňam
Bir ayda geçirýärler nikadan. Şonda bir günne dämelemken. He, bir ayda pikirimi ütke däýerini aýtdyňmy? Sevnemedim anhamin sevgi sen yanımda durun tanımadım mı ya sen benim erken bilen görüşüm son kademe yetyen tanımadım mı Sevnemedim sevilen dilime çaramasıp de çalıştılar seviletme anhamin sevgiden elim yanına sana karıştırman sana gözletme Gıylar arkancak oturuverin, içiverin. Bolýa. Arkancak oturun. Geldiňizmi? Sağ olun Jere, gıylar. uzak ýaşa. Sağ olun. Han gıylar bäriňize seredin? Gelin hadi geçireyin. Ýür. Şu tak geçeyin gıylar. Arkancak yerleşip oturuverin. İşteňiz açyk bolsun, içiverin arkancak. Ana ýene mehman geldi. Arkancak oturuverin. Salam. Maňa mı? Sağ olun. Geçin. Geldiňizmi? Sağ olun. Geçin ana. Geldiňiz oğlanlar. Geçin şta oturaýyn. Geçin arkaýyn. İşteňiz açyk bolsun. Oturuverin arkaýyn. Sağ ol, sağ ol. Ziyada. Jeren. Uzak ýaşa. Görjeňdine gowulyp Sağ ol Ziyadacan. Yer. Uy, dur. Sen hem sağadın men kämeňdeşmi? Howa, maňa dün sowgat berdiler. Ya sen kim sowgatmy? Howa, men kim sowgat?
Maňa diýdar berdi. Maňa da diýdar sowgat berdi. Ýöne menki altyn. Han senki? Ha, senki gümüş eken. Sagady berende. Wagty bir tarpa tutmagyň diýdimi? Howa, diýdi. Maňa da şey diýdi. Ýür Ziyadajan, oturdaň sen geç, ýür. Ziyada? Häzir gelýän jere. Jeren. Doğulan günün kutlu bolsun. Sağ ol. Oğme. Omen. Ýür geç, oturdaň. Ziyada gelmedimi? Ziyada? Geldi. Hani? Sowadynam getirdi. Ýöne howrup gitdi. Duşuma diýdimi näme? Duşum? Howa. Gel geç. Salam oğlanlar. Yaxşymy ýagdaýlar? İştäňiz açyk bolsun, arkaýyn oturuverin. Bolýa, bolýa. Didar? Ho başlyk. Ay tuweleme. Toya gow edip sowduňyz berekella. Ine tanış bol. Dostum aman. Kalamine. Özüm ziyadan kakatsa şu. Ha. Aman öz gyzyny durmuşa çykar ya. Toýunam bizim toy mekanymyzda diýe. Onam näme ýokary derejede sowmak bize wagilla. Ilki sevgim nirde, gözlenin sen nirde ayday, sevgimiz eserde, tarih bolup kalınır ya. Ilki sevgim nirde, gözlenin sen nirde ayday, sevgimiz eserde, tarih bolup kalınır. Yatla, sevgilimi yatla, her yağış yağanda, karlar yağanda. Yatla, sevgilimin yatla, yüreğim ağlana, güneş doğana. Gözlerim bana derman,
zaman seni görmän Onan jady gözlüm maňa sor bu halamy Yaralı canamy bir pursat bereýmele Düşünürmen sevgimi Yatla sevgilim meni yatla Her yağış yağanda Karlar yağanda Yatla sevgilim yatla Yüreğim ağlanda Güneş doğanda Ömrümüz mihmanı Sevgim mihmanır bize Bir gedek seyyarız Bir gedek yaşayas dünyada Seyip bilmen başkanı Bakman özgü gözlere Ayday senden başka min Arzum aydayın kimlere Yatla sevgilim meni yatla Her yağış yağanda Karlar yağanda Yatla sevgilim meni yatla Yüreğim ağlanda Güneş doğanda Yatla Diytarcan oğlum dur şu tayda. Saklay oğlum. Näme boldy? Amin. Näme diledim? Şu köprüni, şu yolları kurup beren, iyidine halkına bakıp deren, arkada oğluma ömür diledim. Öz oğluma da bir riyada gelin diledim. Yür gidelim oğlum. Yür ene. Hey ene. Riyada ana taptım. Yitirdim. Didar. Näme? Men günäkär. Bilýän. Ona garyn duýdum. Bilýän. Sağadam. Onam bilýän. Meni bagışla. Bagışlaýan. Ine de hormatly mehmanlar, mehriban adamlar. Şuunki davaramyzyň sebäpkärleri, owadan ýaşarmaz biziň aramda gelýärler.
30 adamlyk nahar isrif etdim, bilýärmi şonu? Ýagşyň aşagyna tant etmeýänem gowurýan. Ýa-da gelmedimi? Ziyada? Duşu ma diýdimi näme? Ziyada, hani gül? Dur Hatice, nämeden öýkeledin? Näme üçin jaňma jogap beriň o? Dur. Näme boldy? Sen öýlenýän ekeniň. Ýok, kim diýär? Bagtly bol. Asman yüzünü yatsam adyny döretdiň ýarym söýüň oduny aşkyň jadysy ýakdy janymy yar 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 asman yüzüne yatsam adyny döretdiň ýarym söýüň oduny aşkyň jadysy ýakdy janymy yar yar ha dur Hatice sözlerim dinle birca dur Hatice söýüň çykmasyn puja dur Hatice yüreğim koymayınca yar söýüň dar dur Hatice sözlerim dinle birca dur Hatice söýüň çykmasyn puja dur Hatice yüreğim koymayınca yar söýüň dar Kara gözlerim yarım canadı duşu şolu gel belle sağadı yalvarışın gülüm paslın yadıdı yar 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 kara gözlerim yarım canadı duşu şolu gel belle sağadı yalvarışın gülüm paslın yadıdı yar yar ha dur Hatice sözlerim dinle birca dur Hatice söýüň çykmasyn puja dur Hatice yüreğim koymayınca yar söýüň dar dur Hatice sözlerim dinle birca dur Hatice söýüň çykmasyn puja dur Hatice yüreğim koymayınca yar söýüň dar dur Hatice sözlerim dinle birca dur Hatice söýüň çykmasyn puja dur Hatice yüreğim koymayınca yar söýüň dar dur Hatice sözlerim dinle
Dur Hatice. Düşünüşmedik bolly. Gülü sana kelýädim. Jigim alıp gelnejemiň uýasyna beripdir. Men öýlenýän. Ödem sana öýlenýän. Toy mekanı için Ol- bedegleri, Neme? şokolat fantani, toy süýjülükleri, konfeti salutlar, dekorlar. Ine gelnece, toylardan düşürülen videolarımdan var. Göröýnýseňiz, görkedeýin size. Gelnece? Ýagdaýlaryňyz gowmy? Yekeci oğlum var. Şona ýörjek bolýan. Oy, gowa. Begeniň de gaýtam. Toydan kim etmesin, näme yetirse de toydan yetirsin. Yekecide gyýdym var. Gyýdymyň 4 san oğlu var tüweleme. Tüweleme. Menim 4 tan çağam var. 2 oglum bilen 2 gyýdym var. Şeýlemi, tüweleme. Maňa da siz ýaly toy etmek nesip etsin. Siz ýaly mama bolmak, ine bolmak. Her kime de nesip etsin. Ýöne siz näme üçin aglaýaňyz? Wah begen ýanne. Ýöne şu adama 35 ýyllar çydap gelýän. Ýöne üstüme gyýgyryp ýöre. Şu gün toy edenmide 35 ýyl boldy. Ýadyna da düşen ogam. Salam. Salam. Gelin geçirin. Şu yeri ber kararı bedegmi? Owa. Aylanıp ahir tapdım da. Hoş geldiňiz. Salgy berip bilen o gaby. Ay senim, meniň hemme zat ýadymda. Ýöne birazajyk sabırly bolsaň, öýe baranda gowşurajakdym welin. Ýöne onha 35 ýyllyk toýumyzyň sowgadyny saňa getirdim. Maňa? Owa, Maňa me? saňa. Sağ ol. Edigen işten açık bolsun. Sağ ol, ýönemeň sarga niýesim gelýär-de. Ziyade günlerimizde, gelin ziyade yıllarımızda, goý siziň bagtyňyz, ýylgyrşyňyz, ömrüňiz ziyade bolsun. Arkadaňymyzyň ýüzünden ýylgyrş nury hiç wagt öçmesin. Barlar il, yodalar ak yolu, agar dulur kana
Gelin şayip cümle Jahan mendine Yen amaylanıp dur Kadim yen bile Güller bağı aşık Yollar mendile Birisi didar aşıktır deydi Yıllar gidiyor birbirinden ziyade Yansan ya çağanam şovkun gülküsü Her geçen gün dövrüm tilla halkası Zeminin sevgisi Arşan alkışı Uç sen gövün kuşu Kanatın yayda Yıllar gelya birbirinden ziyada Gelya yarım gelya mulayim tada Bağıtlı yıllar gelya birbirinden ziyada Gelya yarım gelya mulayim tada Bağıtlı yıllar gelya birbirinden ziyada Men dep yıllar Hatar kervede Günler aylar yela övride Ulan var yarımır koşur ömrüme Yallarım tiblerine bak koşarmada Yallar gelyer birbirinden ziyada Ne acayip hoş sözlerden nur yağsa Yüzlerden del asmandan kar yapsa Gövün heyecanına Acap çağlarda Yarşı maksatları tay